Men seni seýärin. Mening pikirimçe, iň möhüm bolan zat adamyň daşky gözelligi däldi, içindäki gözellik. Ho, odan bolupsun gelişipdir. Hakyky söýgeni men sende tapdym. Edin häzirjek men hem sana jaň etjek bolup durdum. Özüň jaň edäýdiň-de. Şükür Hudaýa, meniň hem ýagdaýlarym gowy. Bularmışda hemmemizin yalan gürledigi açıp bolmajak hakikat. Kän wagt özümüzi halas etmek üçin, käte bolsa başka sebeplere göre yalan gürlemegi hemmemiz hem edýäris. Ve bu yalanları käte ak ya da gülgüne renk berýäris. Yani süýji ve kiçicik yalanlar. Nerede bolsa da günde ondan 200'e çenli yalan eşidýäris ve yalan gürleýäris. Tarihimizin köpüsünü bu yalanları paş etmek usullerini tapmağa sarf ettik. Orta asır gıynama encamlarından, yalan detektörler, kan basışından ve nem alış monitorlarından ses ünsi analitikleri, göz izarlamak, infrakızıl beyin skaneri, hatta 180 kg çenli beynin akım diagramması yağlı encamları oylap taptık. Şöyle encamlar belli şekilde işlenen hem bolsa, köpüsü yeterlik derecede tayarlanılsa aldap olacak encamlardır. Ve onların hiçbiri de qaziyette kabul edilip bilinecek derecede iktibarlı hesaplanmayar. Mesele teknik encamlarında däldi. Yalan gürlemenin fizyologik ütkümleri itergi berýän esasy çaklaması näme? Argatlaşık ılımını ulanyan yalanların özü näme? Dergev meselesine çemeleşen bolsak näme etmeli? Psikologik manida hiyallarımızı özümüzün däldi bolmak isleyen adamımız bilen bağlanıştırıp özümüze has koşuratladırmak için yalan gürleýäris. Emma beynimiz düş görmek bilen meşgullananda köp signalların akmağına mümkünçülük berýär. Bizim düşünceli anımız argatnaşa koşmak bilen konseptual funksiyamızın diňe 5 götürümüne gözekçilik edýärke, galan 95 götürümü anımızdan çıkar ve hakikaty sinlamaga esaslanan edebiyata göre göz önüne getirilen tecrübelere esaslanyan hekayalar hakiki tecrübelere esaslanyanlardan hili boyunca tapawutlanýar. Bu şahsi mawzuk hakda yalan hekaya öğretmenin iş talep edýändigini ve dilin başka bir ulanışına sebep bolýandygyny görkezýär. Lingvistik tekstleriniň dil adlandyrılan teknologiya aldygyň aň düşünjesinde şular ýaly umumy dil ulanışynyň 4 görnüşini suratlandyrdy. Gelin bunları birlikte seyredelim. Birinciden, yalançılar yalan gürlemlerinde özlerine az salgılanýarlar. Başkalar hakda has köp yazýarlar ya da gürleşýärler. Köplenç üçüncü şahıstan yalan sözlerini uzaklaşmak ve ayırmak için peydalanýarlar. Has jasamaýaly bolup görünýär. Misal üçün, bu öýde hiç oturuşuk bolmady ya da men bu yerde oturuşuk etmedim. İkinciden, yalançılar has negatif bolýarlar. Sebebi bilinç derecesinde yalan gürlemek için özlerini günahkar hasaplaýarlar. Üçüncüden, yalançılar adatça hadisaları yöneköy sözler bilen suratlandyrýarlar. Sebebi beynimiz çılgınly yalan öğretmekte kıyınçılık çeker. Hüküm ve baha vermek beynimizin hasaplamak için çalıştığımız zatlar. Amerika'nın prezidentinin bir gezek meşgul boluşu ýaly. Men ol ayal bilen jinsi gatnaşykda bolmadım. Neticede yalancılar düşündürüşleri yöneköýleştirseler de yalanı yapmak için gereksiz sözleri ve ehmiyetsiz yönü hakikatlerin jikmejiklikleri koyup has uzun ve has köp söz düzümünü ulanýarlar. Önkü senatör ve Amerika'nın prezidentligine dalaşkar John Edward'ın başka bir misalına seyredelim. Görünüşü ýaly kakanyň çağının kakasıdygyny aç-açan aýdandygyny bilýärin. Şeýle hem bolsa, haýyş eden haýsylar bir düşündürüş işi bilen meşgullanmadım. Ayala ya da çağının görünen kakasyna her hili tölemäge razy bolmadım ya da goldamadım. Görüşünüz ýaly diňe bir kıça çağa meninki däl diýmegin ýerine gaty uzun sözlen bilen aýdýar. Belki adamlara ady bilen ýüzlenmeýär. Ýerine şol çağa ol, şol ayal ya da görünen kaka diýär. Indi atalary kabul edende näme diýmeligini görelim. Men küýünün kakasy, ona münasip söýgi ve gollar bermek için elimden geleni ederim. Bu cümle kıska ve gönüden göni. Çağının adına can edýär ve durmuşunda oynayan rolunu öns çeker. Onda bu yalan gözlemek usullerini durmuşunuzda näde ulanyp bilersiniz. İlki bilen, gündelik duş gelen yalanlarımızın köpüsünün bu misallardan has çynlyk aýdygyny, hatta ziyansız bolup biljekdigini ýadynızdan çykarmaň.
Şöyle bolsa hakikati açıp görkezen negatif dil, yönekey düşündürüşler ve çalışılımlı anlatmalar ýaly maslahatlar diňe artykmaç bahadan, neticesiz önümden ya da ilginç gatnaşyklardan gaça durmaga kömek edipdiler. Indi size Instagram'da aktif izleyicilerimden birinden gelen yalan hakkında yazan SMS'ini okap vermek isteýärim. Doğru sözlesek gowy, daş töwerek yakin mi yat. Ken yalan kovalamayın, yalan beni kovalasa da. Özüme diýen, bu akıl bermekden, hakikata yapışmak ettirmez pişman. Bulmaz bana düşman, eğer yalandan şoň ýaly görünse de. Yalan bilen çiniň arasy dört bolmak diýenler. Eşten gulak yalan. İnan gören gözede. Ýöneýinde aktörler, durmuşda ya da ekranda. Aldyarlar gözede. Yazan Atacan Yannaýew, Mary vilayatyndan. Öz düşünce ve fikrini bizimle bilen paylaşan için Atacan Yannaýew dostumuza köp sağ bolsun aýdaryn. Hakykatdan hem dostumuzun aýdyşy aly. Indi aktörler, durmuşda ya da ekranda. Gözümüz hem aldyarlar. Hem meniň hem öz düşünce ve fikri bardyr elbetde. Eger siz hem öz düşünce fikrinizi ya da bu temalara garaýşyňyzy meniň bilen paylaşmany makul bilseňiz, Instagram sahypamdan habarlaşyp bilersiňiz. Sizin düşünce ve görüşleriniz meniň üçin möhüm. Boy, sizin zähmetiniz hem meniň videolarymda öz yerini alsın. Bu videonu görýän we meni goldayan bütün dostlarymy, yakınlarımı yalandan, yok yalandan da, çün yürekden hemmeňizi söýärin.